Kakajan, durmuş sensiz biraz kyn düşýär. Gyşyň sowuk şemaly indi öýüň içinde-de arkamdan urýan ýaly bolup dur. Aram-aram hiç kimiň ýok ýerine gidip, sesimiň ýetdigine aglasym gelýär. Seniň mert, gaýduwsyz ogluň bu gün sensiz ejizlejek bolýar. Şol pursat seniň müdimilik aňymda galan meň mert oglum, gaýduwsyz oglum bardy. Han ol nirde diýip bildiren anamyň bu gün maňa aýakda saklanmaga kömek edýär. Saňa asla gelişmejek halda Dulumyz dolduryp süýnüp ýatyrkam, ýaşaýyş gutarandyr öýdüpdim. Hiç wagt, hiç wagt, hiç wagt atalar ölmeýär. Sen biziň aňymyzda, janymyzda, kalbymyzda bakysyň, kaka.